vatandaşlarımız Gurbanuly bize asudalyk berdi diýär. Aslında bize asudalygy töweregimizdäki adamlar esasanam halkyň garyp bölegi işçi daýhanlar berýär. Ýöne olar öz gadyryny bilmeýändigi üçin sidem olary hasap edemdik. Meselem, garyplaryň çagasy iň erwet ýerlerde gulluk etýärler. Owgan terhetde ýa bolmasa şoňa meňdeş howply agyr ýerlerde gulluk etýärler. Şolar daýmasa baýlar öz çagasyny gowy ýerlerde, arasy ýerlerde, howpsuz ýerlerde gulluk etdirýär. Olaryň ýygynda galan en atasy daýhanlar bizi çörek bilen üpçün etýär. Maldarlar argan et bilen üpçün etýär. İşçiler az aýlyga köp sagatly işlerde, firmalarda owadan mermer binalary gurýar. Agyr işlerde. Şolaryň hemmesiniň aýlygy 10-20 milyon. Olar günde günasa daşa ýurdun önümni, ýani dollarda gelýän maşin, pilesos, haladinlik, telewizor, guruluş önümleri esasanam biziň Türkmenistan'da, Türkmen halky guruluş etýär. Daşa ýurtdan gelýän sement, strapila, şol ýazatlaram kän alýar. Şolaryň hemmesi dollar wagtyndan. Dollaryň garşysynda biziň alýan aýlygymyz hiç sat bolup galýar. Diýmek biz dollaryň berilýän ýerine gitmeli. Türkmenistanda berilen ok. Ýurtdaşyna gitmeli. Ýurtdaşyna gitmek üçin hem ilkinji päsgelçiligi hökümetiň özü öýdýär. Ýani eger her kim ýurtdaşyna gitse, kim olaryň welayatlara baranda aýagym tutulsun, elinden öpdün. İkinji sebäbem kim önüme öndürsün. Kim Türkmenistanyň ekonomikasyny galdyrsyn, o Aşgabatda ýaşaýan baý adamlary iýmit bilen üpçün etsin. Ýa-da beýleki welayat merkezinde ýaşaýan adamlary iýmit bilen kim üpçün etsin. Daýhanlaryň hemmesi ýurtdaşyna gitdi. Adamlary aldap, gorkutup, gerek bolsa zor bilen ýurdun içinden göýbermän saklaýar. Muňa da adamlaryň öler ýaly gahar gelýär. Ýöne häzirlikçe göreşmegini başaran oklar. Tebebi mümkinçilikler ýok. Köpçülik bolup göreşmek üçin internet ýok. Habar beriş serişdeler ýok. Birleşmegini başaran oklar häzirlikçe. Netijede halkyň ahlagy bozulup gidýär. Tebebi ağaçyň aňy bolmad diýe. Cinayatlar köpelýär, ogurluk köpelýär, adam öldürmek, jelepçilik etmek, başgadan kelläňe näme bar bolsa köpelip gidýär. Häzir seniň şu kommentariýaňy görüp, şula arkadagy çeken diýmek pulu kändir diýip, işsiz entäp beren adamdan biri seniň öýüňe barypdylar. Eger üstünde tutsaň, gorkusna seni öldürüp biler, ýa bolmasa urup biler. Gara gorky açlyk hemmerat etdirýär adama. Açlyk näme iýdirmez, dokluk näme diýdirmez diýip nakyl bar. O wagt seni arkadagam halat etmez, arkadagy serdaram. Ýa-da para ýatan polisiýa işgärlerim. Olaram hemmerat bolup geçenden soň we edip geler. Hemişe ýaly. Şon ýaly pazarny işgärlerim ýa bolmasa beýleki hökümete bagly işgärlerim hemmerat bolup geçenden soň gelerler. Ýalňyşma. Hökümetiň boş sözlerine de ananmaň, telewizorda görkezýän owadan şekillerine de. Olar hemmeraty öz bähridini etýärler. Egerde seniň bähridin bilen olaryň bähridi çatışsa, onda olar hemişe öz bähridini taýlar we seni ýolundan atyp goýar. Şonuň üçin
halk bilen bolun, töwereňizdäki adamlara hormat goýun, syýlaň, şolaryň aladakyny edin. Nädip işçe köprek aýlyk bermeli, olara dyn jalmana wagt töretmeli, toýýat etmäge mümkinçilik töretmeli. Öz halkyňyzyň ýanynda bolun. Sag bolun.